Täjikistanyň Huzan şäheri Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna agza döwletleriň gorunmak ministrlikleriniň resmiýlerini kabul etdi. 2001-nji ýylda döredilen gurama Orsiýa, Hytaý, Gazagystan, Kyrgyzstan, Täjikistan we Özbegistan ýerýär. Guramanyň bu agzasynyň bilelikdäki beýannamasynda olaryň şu ýylyň dowamında Hytaýda terrorçylyga garşy türgenleşikleri geçirmek barada ılalaşanlygy barada habar berildi. Awganistanda prezidentlik wezipetine dalaş edýän iki kandidata sesverişlik düzgünlerini bozanlyk üçin saýlawlar boýunça şikayetlere garayan komissiýa tarapyndan jerime berildi. Zalmay Rasul öz kampaniýasynyň gidişinde döwlet edaralarinden peýdalanmakda günälendi we Gul Aga Sherzai bolsa geçen aýda saýlaw beýetdeşliginde Rasula dil ýetirmekde aýplandy. Dalaşgärleriň ikisi de özleriniň günäli dälligini aýdýarlar. Ukrainada ýöriteleşdirilen polisiýa güýçleri Kiýewiň merkezinde ýerleşýän Dnipro mihmanhanasynyň daşyny gabap, bu ýerde ýerleşen aşy milletçi sagçy sektor toparynyň agzalaryny ýaragsyzlandyrmaga çalışdylar. Ukrainanyň içeri işler ministri sagçy sektoryň agzasy diýilýän adamyň ok atyp 3 adamy yaralandan soň bu çäräniň geçirilmegine buyruk beripdi. Sagçy sektoryň agzalary polisiýanyň ýerleşmeginden soň bir näçe sagydyň dowamında mihmanhanany paragatçylykly terk etdiler. Orsiýatyň Başkyrtystan Respublikasynda syýasy partiýalaryň we jemgyýetçilik toparlarynyň 1000 golay agzasy Ufa şäherinde ýürüýüş geçirip Orsiýatyň Krym ýarymadasyny öz düzümine goşmagyna goldaw bildirdi. Demonstrantlar 31-nji martda geçiren bu ýürüýüşinde Orsiýatyň döwlet baýdaklaryny galgadyp Ukraina garşy şygarlary öňe sürdiler.